Gepleýär Azatlyk Radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gadyrly dinleýijiler. Şu 2016-njy ýylyň 19-njy apreli hepdäniň sişenme güni. Habarlar günleri gepleşigimizi Pragdaky studiýadan men Sehra alyp barýan. Şuňky programmamyzda Owensanyň paýtagty Kabulda bolan hüjümde adından 28 adam öldü we başga da yüzlerçesi yaralandy. 182 nafar majruhin darim. Ukrainanyň sudy 2 Orset raýatynyň her birini 14 ýyl türme tutuklugyna hüküm etdi. Згідно статті 70 частини 1 Кримінального кодексу України за сукупністю злочинів шляхом поглинання менш суворого покарання більш суворим. Türkmenistanda senat, guruluşyk, transport we beýleki puwduklara degişli iri döwlet kärhanalary hususlaşdyrylýar. Приватизация служит двум целям фундаментальным. Первое – это оптимизация управления. Gepleşigimizde şu beýleki maglumatlary eşitdirmäsi inen şers. Yarım saatlyk habarlar günleri gepleşigimiziň başynda günüň täzelikleri bilen tanışyp bolan. Owensanyň resmiýetleri Taliban söwüşçüleriniň ýurdun esasy howpsuzlyk gullugynyň edarasyna hüjüm edendigini we adından 28 adam öldürüp 3-ü de goloýny yaralandygyny aýdýarlar. Owan içeri işler ministrliginiň medpuat wekili Siddiq Siddiqiniň aýtmagyna görä, 19 aprelde Kabulda amala aşyrylan hüjüm janynyň geçeniň bombaly ulaw partlatma bilen başlap, soňra yararly söwüşçüleriň hüjüm etmegi bilen dowam edipdir. Bu hüjümde hökümet resmiýetleriniň howpsuzlygyny üpçün etmäge jogapkär Milli Howpsuzlyk boýunça direktoratyň ýerleşýän edarasy nişan alyndy. Wakada pida bolanlaryň arasynda owan howpsuzlyk güýçleriniň agzalary we parahat ýylatdan ýaşaýjylar bar. Bu hüjümüň jogapkärçiligini Taliban hereketi öz üstüne aldy. Hüjüm agzalyan topar özüniň ýazky hüjümlerine başlaýandygyny ma'lum edenden bir hepde soň amala aşyryldy. Ukrainanyň sudy 2 Orset raýatyny ýurdun gündorunda Orsete tarapdar separatistleriň hatarynda söwüşmekde aýplap, her birini 14 ýyl türme tutuklugyna hüküm etdi. Згідно статті 70 частини 1 Кримінального кодексу України за сукупністю злочинів шляхом поглинання менш суворого покарання. 18 aprelde Aleksandr Aleksandrov we Yevgeniy Yerofeýewa garşy çykarylan hökümden gysga wagt soň Kreml çykyş edip, Ukraina prezidenti Petro Poroshenkonyň we Rus prezidenti Vladimir Putiniň telefon arkaly gepleşikleri geçirendigini ma'lum etdi. Şol gepleşiklerde Ukraina Rus prezidentleriniň ortatly iki raýatyň şeýlede Ukraina harby piloty Nadia Savchenkonyň ykwaly barada maslahat edenligi habar berilýär. Savchenko Orsetde adam öldürmek aýplamalary bilen hüküm edildi. Tinçlaryň ençemesi Kiyew sudynyň Orsetli iki raýata garşy çykaran höküminiň iki ýurdun tutsaglary çalışmak üçin ýol açmagyna garaşýarlar. Şol bir wagtda Kreml şeýle çäranyň bolup bolmadygy barada hinide çenli açaçan maglumat bermeýär. İran dünýäniň iň kuwatly ýurtlary bilen ýadro ulalaşygyna gol goýan bäri özüniň doňdurulan emlaklarynyn diňe 3 milliard Amerikan dollary çemesi möçberindäkisini gaýtadan dikeltdi diýip 18 aprelde Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry aýtdy. Birleşen Ştatlaryň respublikançylary we ýadro ulalaşygyna garşy çykýan beýleki garşydaşlar Tehranyň Birleşen Ştatlaryň sanksiýalary esasynda doňdurulan pulunyň ýygyna gaýdyp gelmegi netijesinde ägirt uly girdejiden öz behwidine peýdalanmagynyň mümkindigini ýygyderli duýdurup gelýärler. Iranyň girdejisiniň näçe boljakdygy barada geçirilen gepleşikler ýadyňda düşýärmi? Şonda prezidentlige dalaş edýän käbir dalaşýarlar Iranyň 155 milliard dollar möçberindäki emlägini gaýtadan dikelçekdi barada ýalňyş maglumatlar berdiler. Men hiç açan munyň agzalan möçberde boljagyny pikir etmedim. Käbir beýleki adamlar onuň 100 milliard Amerikan dollaryna barabar boljakdygyny aýdypdylar diýip Kerry J Street toporunyň guramalaşdyran duşunda aýtdy. Pakistanyň resmiýetleri ýurdun Demirada günwataryndaky Mardan şäherçesiniň hökümet edarasynyň nişany alynandygyny we janynyň geçeniň hüjüminde 5-den gowrak adamyň yaralanandygyny aýdýarlar. Polisiýanyň maglumatyna görä 19 aprelde edilen hüjümde şäheriň salgyt departamenti nişan alınıpdyr. Käbir maglumatlarda partlamanyň ýa-da ok atyşyň bolanyny aýdylýar. Bu hüjümüň jogapkärçiligini hinide çenli hiç kim öz üstüne almady.
Germaniýanyň migrantlara garşy hereketiniň döredijisi 19 aprelde Dresden şäherine suud edilýär. Lutz Bachmann sosial mediada çap eden ençeme maglumata arkaly jemgyýetçilik düzgünini bozmakda aýplanýar. Bachmann sosial mediadaky maglumatlarynda bosgunlary mal we zirdibil diýip atlandyrýar. Germaniýanyň suudy bu maglumatlar bosgunlaryň mertebesine hüjüm edilendigini görkezýär diýär. 43 ýaşyndaky Bachmann günäli tapylsa onu ol 5 ýyla çenli türme tutsaglygy bilen ýüzeye bolup biler. Pegidatly hereket Germaniýanyň kansleri Angela Merkel'in migrantlar baradaky siýasatyna garşy çykyş edýär. Merkel'in migrantlar baradaky siýasaty esasyna geçen ýyl Germaniýa 1 milliondan gowrak migrant we bosgun bardy. Ýuwaş okeanynyň kenarlarynda Günorta Amerikan ýurdu Ekwadorda bolan 7,18 bally yer ıranmasynda ölenleriň sany 413'e ýetdi we başga da müňlerçe adam ýaralany. Bu barada Ekwadoryň hökümeti habar berýär. Hormatly dinleýijiler, siz şu saatyň käbir möhüm habarlary bilen tanyş bolňyz. Olar taýýarlap dikkatiňizi ýetiren men Sahra. Saatlar ketmeden soň gepleşigimizi dowam etdirýäs. Owensanyň resmileri Taliban söwüşçileriniň ýurdun esasy howpsuzlyk gullugynyň edarasyna hüjüm edendigini we adyrnan 28 adam öldürip 300 çemesini yaralandygyny aýdýarlar. Wakada pida bolanlaryň arasynda Owgan howpsuzlyk güýçleriniň agzalary we parahat ilatdan ýaşaýjylar bar. Bu barada Owensanyň habarçymyz Şamirdan Gulum Radynyň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Paytaht Kabulyň merkezinde prezident köşküniň golaýynda şu gün 19 aprelde janyny geçen hüjümçi ulag bomba partlatdy. Jeňçiler Awganystanyň howpsuzlyk goraýjy gullugynyň bir idarasyna da ýaragly hüjüm etdi. Hüjümçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda 1 sagat töwerege atyşyk boldy. 3 hüjümçiniň hem öldürilendigini resmiler aýdýar. Ulag bomba hüjüminde onlarca adam helak boldy. Yüzlerce insan yaralandy. Ölen we yaralaryň aglabasy asudy ilat bolupdyr. Awganystanyň saglyk goraýş ministrliginiň ilat gatnaşygy boýunça idarasynyň başlygy Muhammed Ismail Kawsi 208 yaralynyň keselhanalara yerleşdirilendigini Azatlyk radiosyna aýtdy. Ençeme ýeňil yaralynyň keselhanadan ruhsat edilendigini Kawsi ma'lum etdi. Awgan Milli Bitawi hökümetiniň başlygy Abdulla wakanyň ýüz beren ýerine baryp gördi. Terror hüjümde ziýan çekenlere öz duýgudaşlygyny bildirdi. Kabul polisiýasynyň başlygy general Abdurrahman Rahimyň Azatlyk radiosyna aýdyşyça terroristlik hüjümde 28 adam ölüpdir. 200'e golay insan yaralanypdyr. Ölen we yaralaryň hemmesi diýenýäli asudy ilatdyr. Ziýan çekenleriň arasynda aýal we çagalar bar diýip general Rahimi aýdýar. 182 nafar ma majruhin darim. Kabulda näçe hepde bäri ýagdaý bir näme gadalady. Bugünkü bombaly hüjüm paýtagtyň ýaşaýjylaryny ýene bir gede gorka düşürdi. Jeňçiler hökümet resmiýetleriniň howpsuzlygyny üpçün etmek boýunça jogapkar Awgan howpsuzlyk gullugynyň Gorunmak ministrliginiň ýakynynda ýerleşen idarasyny nyşana aldy. Awganystanyň içeri işler ministrliginiň sözçüsi Siddiqynyň Azatlyk radiosyna aýdyşyna garanda Gunduz, Baglan we Tahar vilayatlarynda jeňçiler ýeňilipdir. Demirgazyk Gündogor Awganystanda Awgan güýçleri jeňçilere uly zarba urupdyr. Şonuň üçin jeňçiler Kabulda terroristlik hüjümi amala aşyrdy. Asuda ilata ziýan ýetirdi diýip sözçi bellidi. Kabulda bolan terror hüjümüň jogapkarçylygyny Taliban hereketi öz üstüne aldy. Awgan howpsuzlyk goraýjy gullugynyň işgärleriniň nyşana alynandygyny habar berdi. Talip topary Omary atly öz ýalky hüjümlerine başlaýandygyny arada elan etdi. Talip söwüşçileri Demirgazyk Awganystanda da öz hüjümlerini artdyrdy. Demirgazyk Awganystanyň Faryab, Jowzjan, Serpil we Balx vilayatynda dartgylly ýagdaý barýar. Demirgazyk Awganystanyň türkmenleriň kowçum bolup ýaşaýan etraplarynda hem Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda çaknaşyk dowam edýär. Demirgazykda jeňçileriň arasynda Merkezi Aziýaly militanlaryň hereket edýändigini yerli resmiler aýdýar. Şamirdan Gulum Rady, Kabuldan Azatlyk radiosu.
Ukrainanyň suwdy 2 Orset raýatyny ýurdun gündöründe Orsete tarapdar separatistleriň hataryna söwüşmekde aýplap her birini 14 ýyl türme tutsagylygyna hökm etdi. Bu wakadan gysga wagtdan 18 aprelde Kreml çykyş edip Ukraina prezidenti Petro Poroshenkonyň we Rus prezidenti Vladimir Putiniň telefon arkaly gepleşikleri geçirendigini ma'lum etdi. Maglumatyň jekmejeklerini Germaniýada habarçymyz Aras Perüşden dinläliň. Ukrainanyň bir haýaty Orsetyň 2 raýatyny ýurdun günnogoruna Moskwa tarapdan goldalýan separatistleriň hataryna sevişenlikde günälep 14 ýyl türme tutsagylygyna hökm etdi. 18 aprelde Aleksandr Aleksandrov bilen Yevgeniy Yerefeyev hökm edilenden az wagt soň Kreml Ukraina prezidenti Petro Poroshenko bilen Rus prezidenti Vladimir Putiniň 2 Orsetliniň şeýle hem Ukrainaly harby pilot Nadia Savchenkonyň ykbaly hakda telefon arkaly görüşendiklerini aýtdy. Savchenko Orsetde adam öldürmekde günälenip tutsak edildi. Kreml bu barada açyk bir zat aýtmasa-da sinçilerin aglabasy Kiev gaziýetiniň Rus raýatlaryna garşy çykaran hökümi tutsaglaryň çalyşylmagyna ýol açar diýip çaklaýarlar. Poroshenko ozal 2 Rus raýatyny ýurdun milli kahramany hasaplanýan we özüne bildirilýän aýplamalary ret etýän Savchenko bilen çalyşmagy teklip edipdi. Poroshenkonyň edarasynyň bildirmegine görä Ukraina lideri Moskwany Savchenkony derhal boşatmaga çagyrypdyr. Ukrainanyň Hlysev etraf haýaty 2 Orsetlini terrorçylykda şeýle hem agressiv harby işçilikde günäli tapyp olara şol gün iş kesdi. Öýleriniň günäsizliklerini aýtýan Orsetliler 2015-nji ýylyň may aýynda Ukrainanyň Luhansk regionuna ele salnanyna öýleriniň Orsetyň harby işgärlerdigini boyun alypdylar. Olar indi bu beýanaty korku astyna berendiklerini aýtýarlar. Yerefeyev bilen Aleksandrov Ukrainanyň milletin sevişçileri tarapyndan tutulanlaryna Orset olaryň hiç biriniň goşuna degişli däldigini aýtdy. Moskwa günnogor Ukrainada hökümet güýçlerine garşy sevişýän separatistleri ýarag türgünleşik we işgärler arkaly goldaýandygyny inkar edip gelýär. Ýöne garaşsaz synçylar, jurnalistler we resmi gözegçiler munyň tersini görkezýän bir giden subutnama topladylar. Ukraina gaziýetiniň çykaran höküm bilen Orsetyň tutsaglaryň çalyşylmagy üçin gerekli diýen şertleri ýerine ýetirilýär. Ol 2 Orsetli tutsagyň we Savchenkonyň garşysyna çykarylan subut hökmüni hem öz içine alýar. Öten ay Orsetyň Rostov regionunyň bir gaziýeti Savchenkony 2014-nji ýylyň iýun aýynda günnogor Ukrainada 2 sany Orsetli jurnalistiň öldürilmegine eli bolanlykda aýplap 20 ýyldan köp türme tutsaglygyna hökm etdi. Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko Savchenkonyň boşadylmagyny gazanmak üçin özüniň Orset bilen tutsaglary çalyşmaga meýillidigini ençemegedek aýtdy. Kreml hem bu mümkinçiligi hiç açan reddedenok. Moskwanyň Ukrainanyň Krym ýarymadasyny zor bilen eýlemegi bilen baglykda Orsetyň gaziýetleri Ukrainanyň adından 11 raýatyna şol sanyna kinoçy Alyaksantov hem iş kestiler. Moskwa tutsaglary çalyşmak mümkin bolan halatyna bulary boşatmak barada oýlanjakdygyny aýtdy. Halkara synçylar soňky aýlarda sevişleriň azkam artandygyny belleseler-de 2015-nji ýylyň fevralyna atışyklary beretmek boýunça baglaşylan geleşik belli bir derejede saklanýar. Sevişlerde 9100-den adaç adam ölüp 21.000 teweregi adam yaralandy. Habarçymyz Aras Perüşden taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radio bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskwadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýytka bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýytka wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar.
Gepleşigimizi Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Türkmenistanyň Awaza syýahatçylyk dolagynda halkara telekeçiler maslahaty geçirilýär. Oňa daşary ýurtlardan 100den gowrak mehmanyň gelenini habar berilýär. Bu maslahatyň açylyş dawrasyna prezident Gurbanly Berdimuhammedow gutlaw hatyny uradyp, ýurdumyzda giň gerimli özgertmeleriň çäklerinde ykdysadyýetin döwlete değişli däl puwdagyny goldamak ileri tutulýan uğurlaryň biri bolup durýar diýdi. Şeýle dol bu puwdagy değişli netijeli işler alyp barmak üçin amatly hukuk binyadynyň zerur bolan beýleki şertleriň döredilýändigini hemde ýygyderli gollaw berilýändigini aýtdy. Ýa-da Türkmenistanda orta we kiçi biznesiň, ýagny telekeçileriň hak hukuklaryny gorar ýaly, olaryň arş şikayetlerini aýdyp biler ýaly ýürüýte edara gödöňüne tutulanma. Biz bu soragy bir salmodal aşawatlyýadyja Amanmurat Bugaýewa berdik. Häzir şol söhbetdeşligimize geçýäs. Amanmurada Türkmenistanda orta we kiçi biznesiň, ýagny telekeçileriň hak hukuklaryny gorar ýaly, olaryň arş şikayetlerini aýdyp biler ýaly ýürüýte edara gödöňüne tutulanma. Türkmenistanyň orta we kiçi biznesiň arş şikayet eder ýaly edarasy kağıt ýüzünde bar, iş ýüzünde ýok. Oňa men şeýle diýip jogap berýäniň sebebi garaşdyrylan ilkinji ýyllaryndan başlap senagatçylaryň we telekeçileriň saýygy diýilen bir birleşme döredildi, ýöne öz döwründe şoňa döwlet tarapyndan hiç ýerli gollaw bolmansaň ol öz-özünden ýatyp galdy, ýoksa bolmasa şol saýygyň ilkinji başlygy Murat Ýomtbaýew telekeçilere ähli tarapdan kömek etjek bolup köp ýerlere algady, ýöne sözi ýer kertmedi. Ine 8 ýyl mundan öňe bolsa şol edara senagatçylar we telekeçiler birleşigi diýip täzeden döredildi. Şol döredilen wagtynda da häzirem onuň Türkmenistanyna kiçi we orta biznese ýardam gollaw etjegi aýdyldy. Ol häzirem mahabat edilen şeýle diýip aýdylýar, ýöne bolin iş ýüzünde kiçi we orta biznesiň şol bileşikden görýän hiç ýerli peýdasy ýok. Käwrýada tersine hereket edilýän bolaýmasa gaýtym. Bilşimiz ýaly soňky aýlarda aşawatda ençeme dukanlar, bazarlar ýapylyp, käwr telekeçileriň söwdasy durdy. Şolaryň meselesinde bu birleşmäniň nähildir bir kömegi diýdimi? Size bu barada maglumat barmy? Kiçi we orta biznes bilen meşgullanýanlara şu birleşigiň hiç ýerli gollawy gaýrysy ýok diýip arkayn tasdiq edip bolýar. Sebäbi bular ýekäradi tutar edinýärler. Eger ol ýa-da beýleki işewur senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň agzasy bolsa onunla bir kömek edýär, ýoksa da biz oňa kömek edemiz ýok diýip açyk aýdýarlar. Ýöne meselem bazarda kiçi sowda bilen meşgullanýan adamlar bolýan, şu bileşik tarapyndan yglan edilen ýörüýte kursy geçmese, ýagny 160 manat tölegli 3 günlük kursy geçmese, şoň bazarlara girip sowda satýan etmek hukuky ýok, şol bileşiň agzasy bolsun, bolmasyn oň tapawdy ýok. Ýöne bazarlar ýapylýar, dukanlar ýapylýar. Ne şonu işsiz galan kiçi biznesiň işewurlaryna şu bileşik tarapyndan hiç ýerli gollaw ýardam ýok. Ine şol üçin gaýtan tersine diýenimde men göňümde tutandym. Bir senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň agzalary bular inni ýurtdur uly monopoliýa ýurly. Edil döwlet monopoliýasy ýaly bulan öz monopoliýasy bar. Özleri uly guruluşlar alyp barýarlar, uly dukanlary salýarlar. Ine şeýdibem kiçi biznes şuň aýagyna eýermän kemden tozmak bilen bolýar. Bu aradasyna etme beýledi dursun, on gaýtam tozmagyna, on barha azalmagyna da sebäp bolýan bileşikçi. Tehra Amanmurada onu bu birleşmäniň türkmen telekeçiligindäki roli näme, ýagny nähili rol oýnaýar? Bir belli suhiyetçilikde karhanalaryň birleşmesi aýdyp bolar, özüm günnün onu döwlet siýasatynyň gollawyna dayanýan birleşme. Hatda şu bileşip özüniň partiýasyny öretdi. Şu partiýada da günnün onu ýazylýan ady üýtgeşdiýär, meselem aýdaly öňden hereket edip gelýän kompartiýa derek göredilen Dem partiýadan, Demokratik partiýadan hiç ýerli tapawdy ýok. Ähli zady häzirki döwlet siýasatyny
wagt etmek, şeydiren belli hususiyetlere öňe saýlanyp gidýär diýilýär. Orta otisbidini hem buların tozonuna ağırlıp dargamak bilen. Şol üçin belli adamların, belli hukuk karhanaların monopoliýasynyň jemmerenýär. Haşawatly ýazyjy Aman Murat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Türkmenistanda senagat, guruluşyk, transport we beýleki puwdaklary değişli iri döwlet karhanalary hususlaşdyrylýar. Türkmen hökümetiniň anyny gün kasabatyna görä hususlaşdyrylmagy gözüňde tutulan 89 döwlet obyektinden 39 sansy boýunça işler dolu tamamlanypdyr. Agdalýan obyektleriň umum bahasynyň 54,1 million manada barabardy resmi maglumatlarda ma'lum edildi. Türkmenistanyň döwlet emlegini hususlaşdyrmak baradaky kanuny 2013-nji ýylyň ayagynda ýurtda hususiýetçiligi ösdürmek maksady bilen kabul edilipdi. Beýleki postsovet ýurtlary bu prosesi garaşsyzlygynyň ilkinji ýyllary başdan geçiripdi. Azatlyk radiosu döwlet emleginiň hususlaşdyrylmak tejribeleriniň ykdysady sebäpleri, bähwitleri, şowly we şüpheli taraplary barada ykdysady meseleler boýunça Ros Business Consulting agentliginiň analitigi Aleksandr Yakovlew bilen söhbetdeşýärler. Söhbetdeşligi kärdeşim gözel geçirdi. Döwlet emlegini hususlaşdyrmak dünýä derejesinde giňden ýaýran bir tejribedir. Umuman muňa nähili zerurlyk bar? Приватизация служит двум целям фундаментальным. Первое — это оптимизация управления. Hususlaşdyryş iki tane düýpli maksada hyzmat edýär. Birinciden döwlet emleginiň dolandyrýyşyny taýlaşdyrmak, netijeliligini artdyrmakdyr. Sebäbi döwlet öz eýçiligindäki emlegiň belli bir mukdaryny dolandyrmagy ukyply diýilip hasaplanylýar. Şeýle-de döwlet köp halatlarda gowy eýe bolup bilmeýär. Şonuň üçin ykdysadyýetiň netijeleriniň üstürmek, kampaniýalaryň işiniň netijelerini artdyrmak üçin şeýle kampaniýalary hususiýetçileriň eline tapşyrmak peýdaly bolýar. Bu adaty bir tejribe. Ýagny bazar şertlerini döretmek bäsleşligi ýol açyp, kampaniýalaryň öz arasynda bäsleşip işlemegi üçin mümkinçilik bermek peýdaly bolýar. Şeýle ýagdaýda döwlet eýetçilikden gözegçilik derejesine geçýär. Administrasiýa, salgytlary toplamak ýaly işleri bilen meşgul bolýar. Ikinciden döwlet kampaniýalaryny döwlet emlegini satmaklyk, gazanç etmek maksady bilen amala asyrylýar. Eger büdjetde boşluk emele gelse, goşmaça girdejilere zerurlyk dören ýagdaýynda hususlaşdyryş netijeli mümkinçilik bolup bilýär. Aýratynam döwletiň maýa goýjulary üçin amatly şirketleri we emlegi hüdürlän ýagdaýynda. Государство владеет какими-то хорошими компаниями, действительно, которые интересны рынку. Aleksandr, Türkmenistanda döwlet emlegini hususy eýçilige bermek boýunça işleriň geçirilmeginiň we häzirki wagtda dünýäde neftiň bahasynyň pete gaçmagy bilen bagly ykdysady krizisiň arasynda haýsy da bolsa bir baglanşyk görýärsiňizmi? Период, допустим, кризиса государство не способно управлять. Krizis döwründe döwlet kampaniýalary dolandyrmagy ukypsyz bolýar. Üstesine oňa pul gerek bolýar. Şeýle ýagdaýda döwlet hususiýetçiligi ünsü güýçlendirýär. Emma bu prosesiň netijeliligi hususy eýçilik üçin hüdürlenýän kampaniýalaryň näme derejede amatlydygyna bagly bolýar. Netijeli işleýän kampaniýalara xaridar has köp bolýar. Bazar üçin asla gyzykly bolmadyk kampaniýalar hem bar. Ýagny bazar olaryň berip biljek bähwidine asla düşünmezligi de mümkin. Şeýlelikde döwlet emlegini hususlaşdyrmak prosesi netijeli de bolup bilýär. Hiç ýeli netije bermän hem bilýär. Ýagny döwletiň satjak bolan emlegi hususy eýçiligine geçmän alar. Sebäbi olara xaridar tapylmaýar. Никакие компании, даже когда государство хочет их продать, они в частные руки не переходят, потому что на них просто нет спроса. Hususlaşdyryş prosesiniň ýurt üçin bähwitli bolmagy üçin nähili şertler zerur. Здесь многое зависит от стратегии продавца, от стратегии государства. Bu ýerde barda satyjynyň, ýagny döwletiň strategiýasyna bagly bolýar. Türkmen hökümetiniň hususy maýa goýumçylaryny çekmek, başga bir tarapdan büdjet üçin goşmaça girdeji gazanmak isleýän bolmagy mümkin. Sol bir wagtda da meniň bu ýerde ortatyň başlaryň geçiren tejribelerini hem agdasym elýär. Meselen 1990-njy ýyllarda käbir döwlet karhanalary uzypsyz bahadan belli bir toporlaryň eýçiligine geçýärdi. Soň gaýtadan has gymmat bahadan satylýardy. Sonda araçylaryň gatnaşmagynda belli bir derejede jinaýatçylykly usullara ýol berilipdi.
Şeýle hususlaşdyryş ykdysady taýdan aýdyn bolman soň elbetde döwleti dälde döwlet imlägine iýe bolanlara bähwitli bolupdy. Şeýle bolanda bu ykdysadyety diýişli mesele bolman döwlet imlägini iýilemek, ýagny döwletiň öz imlägini häkimet başyndaky gatdaklara bermegi bilen bagly ýagdaýa ýol açýar. Про отдачу государством прав на собственность каким-то третьим лицам, приближенным к определенным властным структурам. Kardeşim gözelin Ross Business Consulting agentliginiň analitigi Aleksandr Yakovlew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron posta orkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýollar. Öz adreslerinizi metduat e-mail belgesi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. 18 aprelde geçirilen hökümet maslahatynda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow owo hojalyk puwdagyny hemme taraplaryň ösdürmegiň wajypdygyny ünsü çekip, kärenetçiler üçin möhüm tapgyr bolan gowaça ekişini guramaçylykly geçirmek, buğdaýy ide etmek we bu owo hojalyk ekinleriň bereketli hasylyny kemale getirmek üçin agrotechniki çäreleri geçirmek wagtda sazlaşykly işleri üpçün etmek boýunça ähli zerur çäreleri gödöňüne tutmagy tawşyrdy diýilip Türkmen medeniýetine habar berildi. Emma käbir daýhanlar hasylyň ýetişmegi üçin derur bolan serişdeleriň ýetmezçiligi edýänligi sebäpli gödöňüne tutan hasylyny alyp bilmeýändigini aýdýarlar. Mar welaýatynyň ýolutun etrawynyň ýeňiş daýhan birleşiginden kärenetçi Solmaz daýda bu barada Türkmenistana habarçymyz Sultan Açylwa gurrun berdi. Kärende ýeriňizden hasyl almakda dürli päsgelçilikler bilen ýüzbeýüz bolýandyňyzy, özüňize berilen kärende ýeriniň başga etrawa deýisli diýilýändigi sebäpli eliňizden almak howpunyň bardygyny aýtdyňyz. Çöle ýakyn, gusgaýnyň ýeri diýildi öň. Indi häziram şol gusgaýnyň ýeri padaplano. Alar gusgaýnyň ýeri diýýär. Hakykatdan hem gusgaýnyň ýeri. Öň şo berilen ýer paxta ýer diýip berilen. Bezediň soňdamy boljak, batyňdamy boljak diýip şu kamar yaptı, koylanına soğuktan bize su çıkarıp verdi. Yöne iyiliğin alanda hoduna amalı bilmedik be. Çalayardı da. Su yok. Nasıl işlemedik? Nasıl işlemedik? İki de partıvaya kurt. Kemale gelip bozalap başlandın. Ana el ton hakimlikten adam olayım. Ay su verme olurlar diye kaydı ol kaydan sonra su yok. Şu tayda şu kamar yaptın çıkan nasıllar ilatın hasavnam ya Tayhan Birleşi'nin adı. İlatın hasavna. Tayhan Birleşik nasıl veriyor? Dövülse ondan ilatın hasavna. Oňormaly. Onun näme üçin şonu ilat agaz beripdirip oňorup bilerim. Agaz beripdirip bir kadam maro bir kadam maýdanda da gulagatan oklar. Ýok diýjek bilen belki halkyň ýagdaýy ýokmuş, oňa pul çykarmak. Ýagdaý. Şo çöle çykyp potrat bolup täze hojalyklar baran ýerine ýagdaýly adam ýok şo taklar. Munyň şo gektaryňyz näçe gektar? Gektarmam 2,5 hektar. Şonu näme hasyl aldyňyz, näme giyteç aldyňyz şunça ýyllaryň dowamında? Suwumuzy bol berde 4 gedek 5 gedek suw berebilseler 6-7 tona berdim paxta. Eger suw bermeseler 2 ton mäşy, 1 ton mäşy, şondan artyk berebilmedik. Indem 2 ýyldan beri ýörünjekdirdi. Ine şu hasyl ýetişýände şonu ýygnamaga nähilek mümkinçilik bolýar, şonu bazalara gitmene, şonu tehnika bolýarmy, traktor, teleşke beribilýär. Wagt ýygyp ýüşürbilden äki dorlar. Hasyl berse onu eýe bolarlar, dörö motoruny tarlatyp bar. Bir gitar çykan wagtyňyz bolýarmy? Köp boldy. Onu nähili düşýär? Ay, hökümetiň görkezmesi bilen görkezlen tölädir. Nämen hatamyny alyp töleýäňiz? Elimizden berýär. Ýa şu berýän malyň satýanmy nereden pular? Mal satýar, bolmanda näme satjak? Onu ýöne güýmenip ýörsiňiz da. Ýöne güýmenip ýördim. Ekis wagtynda geçýärmi? Ekis wagtynda geçen ok. Sebäbi? Sebäbi hiç kim baş bolan ok soňa. Paxtadan mysal üçin bir ýylda näçerek girdi jalýaňyz? Paxtany 3 ýedek, 4 ýedek suwa ýakyp bilsek,
6 ton 500 kil. 7 tona yakın aldım şu 2,5 hektardan. Sonda men 16 milyon 500 davam aldım. Köne puldan. Kitaplarda oyaktan. Onda 1 ton 500 kil. Ya 1 ton. Bir daha çukur planmadan doğramdı. Habarçyma Sultana Çylwanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnelik gepleşigimizi geçirip oturýas. Programmany Pragdaky studiýadan men Sahra alyp berdym. Saatlar ketmeden soň gepleşigimizi ýazygda dinläp bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.